Assalamu alaikum hormatly adamlarym. Garaşlygy baqy tarapy ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan Habarlary gepleşme başlaýar. Döwlet başçymyzy Gurbanyňly Berdimuhammedow Halkara Agrar Atletika Federasiýasynyň prezidentiniň wezipetini wagtlaýyn ýerine ýetirji Jenab Michael Irana minnetdarlyk hatyny we meherli salamyny ýolady. Hormatly prezident bu 2018-nji ýylda Aşgabat şäherine geçirilen Agrar Atletika boýunça dünýä çempionatyna 45 kg çende agram derejesinde Türkmenistany türgün ýerleşmede Ýulduz Jumabaýewanyň etekläp götürmekde altyn medalyň hem silterläp götürmekde kümüş medalyň eýeti bolanyny baradaky hoş habar ýadan Michael Iranyň hatyny uly kanagatlanmak hem şatlyk duýgusy bilen kabul edildigini bellädi. Ýerleşmeden spordyň Agrar Atletika urunçy boýunça altyn hem kümüş medallary munasip bolmagy bide diýsen begenlerde hem uwandyrdy. Munun başga türgünmeden etekläp götürmekde 104 kg agram bilen hem jemi 179 kg agram bilen ýaşlaryň arasynda dünýä rekordyny täzelemek bolsa bide hatam buýsandyrdy diýip milli liderimiz öz hatandan atdy. Hormatly prezident bu Gurbanyňly Berdimuhammedowyň belleşýäli beden terbiýany hem spordy ösdürmek, şeýle-de bu urda giň halkara hyzmatdaşlygyny alyp barmak ýurdumyzyň döwlet syýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biridir. Tarih üçin gysga döwrüň içinde ýurdumyzda halkara sport şäherlerini ýokary derejede geçirmäge mümkinçilik berýän. Hemde dünýä ölçegilerini gypap gelýän döwrebap sport toplumlary hem desgalary. Şortany sebitde deňi taýy bolmadyk Olimpiya şäherjigi gurulyp ulanylmagy berildi. Olimpiya hereketining belend ansan perwerlik ýürürlerinden uralyp, soňky ýyllarda ýurdumyzda 20 şörli halkara sport şäherleriniň bir näçesi geçirildi. Muňa mysal edip 2017-nji ýylda üstünlikli geçirilen ýapyk binalarda wesewşyn otu boýunça 5-nji Aziýa oýunlary, 2018-nji ýylda geçirilen Amul Hadar 2018 halkara awtoralysyny, hem Agrar Atletika boýunça dünýä çempionatyny, hem spordyň dürli urunçlary boýunça geçirilen Aziýa çempionatlaryny görkezmek bolar. Bide şu ýylam Wada Track boýunça dünýä çempionatyny hem tenis boýunça Davidson Kuba urundaky ýarşyň saýlama tapgyryny. Şeýle-de öňümüzdäki 2022-nji ýylda sambo boýunça dünýä çempionatyny ýokary derejede geçirmek boýunça degişli taýýarlyk işlerini alyp barýar döwlet başçymyzyň hatynlaryny talýar. Milli liderimiz Türkmenistan bilen Halkara Agrar Atletika Federasiýasynyň arasyndaky netijeli hyzmatdaşlygyň mundan beýlekde ösdüriljekdigini hem putulanyljakdygyny ana bildirmek bilen ýurdumyzyň geljekde Agrar Atletika boýunça ýarşlary ýene-de kabul etmäge taýýardygy ma'lum etdi. Hormatly prezident Gurbanyňly Berdimuhammedow mümkinçilikden peýdalanyp Jenab Michael Iranyny özüni amatly bolan wagtda Türkmenistana sapar bilen gelmäge çağırdy. Bide qadimi Türkmen toprağını sizi hormatly hem gadarly mehman hukmyny görmäge ören şat bolar diýip döwlet başçymyzy Halkara Agrar Atletika Federasiýasynyň prezidentiniň wezipetini wagtlaýyn ýerine ýetirji Jenab Michael Irana Berkjan tarany maşgala awadançylygyny hem alyp barýan ähli asylly işlerini uly üstünlikleri arzu etdi. Türkmenistan prezidenti Türkmenistanyň watany gorugçysy diýen hormatly adyny döretmek hakynda Türkmenistanyň kanuny gol çekdi. Resmi nama bilen Türkmenistanyň watany gorugçysy diýen hormatly ad döredildi. Türkmenistanyň watany gorugçysy diýen hormatly adyny düzgünlemäsi we onuň döşede kılýan nişanynyň ýazgysy tasdiqlandy. Kanun metbuatda dolulygyna çap edilýär. Häzir bolsa hormatly prezident bilen adyna giren hat bilen tanış edýäs, onu şeýle diýilýär. Onuň aly hedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenab Gurbanyňly Berdimuhammedow. Goý täze ýyl nurany öwüşüne eýe bolsun. Hem tutuş adamzada parahatçylyk we awadançylyk getirsin. Rowan Rivlin, Israil döwletiniň prezidenti. Garaşda da baqy tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezident bilen ýol başçylygyny alyp barýan işler berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne munasip görelgeler bilen üstünlikleri başlanýar. Munyň şeýledeni hepden dowamyndaky wakalary tutuş aýdynlygy bilen tasdiqlaýar.
12 yanvarda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Xitay Halk Respublikasynyň Türkmenistana täze bellenlen adatdan naşar we dowluk diýal ilçi Sian näçeni kabul etdi. İlçi döwlet başlarmada wagt tapyp kabul edilni üçin hoşalyk bildirip, ynanç hatyny oçurdy. Hemde portotdan peýdalanyp Xitay Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinping'in mähirli salamyny hemde Türkmenistanyň başlangyjy bilen Birleşmiş Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň ýürüýte kararnamaty esasyny halkara parakatçylyk we ynançmak gelýilip ýyglan edilen täze 2021-nji ýylda iň gowy arzuwlaryny ýetirdi. Duşuň dowamyny Türkmenistanyň we Xitaýyň dünýäniň gün tertibindäki möhüm meselelere umumy çemeleşmeleriniň we garaýşlarynyň halkara başlangyçlaryny biri-birine berýän gollawlarynyň geçen ýyllaryň içinde ähli ugurlar boýunça ýola goýulan netijeli gatnaşyklar hasam giňeltmek üçin binýat bolup hyzmat edýänligi bellenli. Duşuň çäklerine iki ýurduň özara gyzyklanmasyny we özara üssü ýetirilýän uly kuwaty eýe bolan milli ykdysadyetleri nazara almak bilen sowda ykdysady gatnaşyklaryny aýratyn ünsürli. 13 yanvarda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň käbir ornmasarlarynyň ahal we daşawut welaýatlarynyň häkimlerini hemde ýurdumyzyň bilim ministriniň gatnaşmagyny sanly video gatnaşyk arkaly iş maslahatyny geçirdi. Elki bilen ahal welaýatynyň häkimi Gurbanow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ahal welaýatyna gödäwçilik edýän ornmasar Glejew video gatnaşyga çağırly. Olar alınıp barýan işler barada hasabat berdiler. Hormatly prezidentimiz Türkmenistan parakatçylygyň we ynançmagyň watan şarasyna geçýän şu ýylda welaýat boýunça meýilleşdirilen ähli işleriň guramaçylyk derejesine geçirilmeligini ünsçekdi. Döwlet başlarynda welaýatda ekrançylyk meýdanlarynyň suw bilen üpçünçüligi, ýerleriň meliorasiýa ýagdaýyny gowlandyrmak, işlerde ýat ekşine guramaçylykly girişmek bilen baglanşykly meselelerin hemişe gödäwçilikde saklanmalygyny belledi. Döwlet başlarynda welaýatyň çäklerini alınıp barýan durly makfatly guruluşyk işleriniň, şol sany ýurdumyzyň garaşlygynyň 30 ýyllyk münasibetde ulanmaga berilmegi meýilleşdirilen deskalardaky işler ýokary hil derejesine we halkara görkezjilerine laýyk gelmeliler. Şol bir wagtyň özünde welaýatyň ilatynyň durmuş üpçünçüligi bilen baglanşykly meseleler ünsüden düşürilmelidir diýip milli liderimiz belledi we bu wagtda anyk tapşyryklar berdi. Soňra Daşawut welaýatynyň häkimi Nazar Muradow Ministrler Kabinetiniň başlygynyň Daşawut welaýatyna gödäwçilik edýän ornmasary Müşükow alınıp barýan işler barada hasabat berdiler. Hormatly prezidentimiz şu günler alınıp barýan meýdan işler bilen bir hatarda. Ýa-da ekşiniň guramaçylykly girişmek maksat bilen taýýarlyk işleriniň baty depkinlerde ýola goýulmalygyny ünsçekdi. Ýa-da ekşini gysga wagtda we guramaçylykly geçirmek üçin zerur tagalar edilmelidir diýip döwlet başlarymyz belledi. Mekteplerde okuwyň 2-nji ýarym ýyllygyna girişmäge taýýarlyk işleriniň ýokary guramaçylyk derejesi üpçün edilmelidir diýip hormatly prezidentimiz belledi we bu işleri ýetgiderli gödäwçilikde saklamak babatda anyk görkezmeler berdi. Döwlet başlarymyz owa milli maksatnamysynyň gelip çykkan wezipler barda edip, şanly garaşdyrmyzyň 30 ýyllyk münasibetde ulanmaga berilmegi meýilleşdirilýän deskalardaky guruluşyk işleriniň depkinlerini ýoklarlandyrmak, dörli maksatly deskalary bellenlen möhletlerde ulanmaga bermek meseleleň wajypdygyny ünsçekdi. Hormatly prezidentimiziň belleşi ýaly Daşawut welaýatyna urulýan deskalaryň bellenlen möhletlerde tamamlanmagy, sevtiň ykdysady ösüşine bolşy ýaly welaýatyň ilatynyň durmuş derejesiniň ýokurlanmagyna da oňyň täsirini ýetirer. Şerde ýaşaýy jaýlaryna sanly ulgamyň ornaşdyrylmagy häzirki döwrüň möhüm talaby bolup durýar. Soňra sanly video gatnaşyk arkaly geçirilýän iş maslahatyny Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary gelini ýazyp, hemde ýurdumyzyň bilim ministri Gurbanow çağırly. Döwlet başlarymyz häzirki döwürde sanly ulgamy ornaşdyrmak, ilimiň gazananlaryny we täzeçil tehnologiýalar işiň özleşdirmek babatda ýurdumyzyň bilim idaralarynyň öňünden möhüm wezipeleň durýanlygyny ünsçekdi. Şonuň bilen maglykda orta mekteplerde okuwyň 2-nji ýarym ýylyna guramaçylykly girişmek üçin ähli zerur şäherler görülmelidir. Munuň üçin mektepleriň üpçünçülük derejesine aýratyn ähmiýet berilmelidir diýip hormatly prezidentimiz aýtdy we bu wagtda birnäçe tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz ykdysadyetimiziň ähli ugurlaryny häzirki zamanyň ösen tejribesini ornaşdyrmakda, sanly ulgamy işçileşdirmekde, halk hojalygynyň pudoklary üçin ýokary hünärli işgärler taýýarlamakda ýurdumyzyň bilim idaralaryna möhüm ornuň degişdigini belledi. 14 yanvarda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow iş tapary bilen Lewap welaýatyna urady. Milli liderimiz Lewap welaýatynyň ruhyýet köşkünini Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň giňişligini göçme mejlisine geçirdi. Mejlis gatnaşyjylar alınıp barýan işler barada hasabat berdiler. Watanymyzyň güllä besmegi, raýatlarymyzyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň mundan beýlägem gowlandyrylmagy bilen baglanşykly işler hasabatlaryň esasyny düzdi. Hormatly prezidentimiziň ýol başçylygyna amala aşyrylýan şäherler netijesinde ýurdumyzda milli ykdysady
iqtisadiyatimizin durnukly ötüşiniň üpçüni dilýänligi hemde halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň hasam ýokurlanýanlygy bellenli. Hormat prezidentimiň belleşi ýaly milli maksatnamalaryň keskitlenen işleriň dogry ýerine ýetirilmegi möhüm wezipedir. Ol watanymyzyň ähli uğurlardaky ötüşü bilen baglanşyklydyr. Her bir işde sağlaşyk ýokary netijeler üpçünidir diýip hormat prezidentimiz belledi. Häzirki wagtda döwrüň talabyna laýyklykda işlenmegi ötüşi iqtisadiýetimizi öňe düşlük adanmaga mümkinçilik berer. Şu nukdaý nazardan biziň her bir işimiz üstünlüklüň esasyny düzmeler. Soňra Ministrler Kabinetiniň giňişleýän göçmen mejlisi online tertibini türkmen owgan gatnaşyklarynyň taryhyna altyn harplar bilen ýazyljak ähmiýetli waka bilen dowam etdi. Akina Anthoy menzillerinin arasyndaky 30 kilometrlik demir ýolunyň ulanmagy berilmegi, Kerki Şibirgan urwanşy güýjenmesi 500 kV bolan 153 kilometrlik elektrik geçirji ulgamyň şeride ýurtlarymyzyň arasyndaky Imamnazar Akina hemde Mart şäherindäki ruhyet köşkünden Ferkidawa turgundy optik süýümli halkara ulgamyň işi girdilmegi münasibetli dawarlar boldy. Dawarlara Türkmenistanyň prezidenti Watan Habarlary hemde Awganistan İslam Respublikasynyň prezidenti Muhammed Ashraf Gany gatnaşdylar. Bilelikdäki tasdimlaryň amala aşyrylmagy iki döwletiň dogonly halklaryň däwe öwrülen dostlukly, netijeli gatnaşyklary ıgrarlygyny, şeýle-de Türkmenistanyň goňşy Awganistanyň durmuş ykdysady ötüşini işen gollaýanlygyny nowatda kedek äşkar etdi. Milli liderimiz dawarlar münasibetli söz söyledi. Döwlet başlarymyz öz kärdeşi Muhammed Ashraf Gany gadyrly dogonum diýen sözler bilen ýüzlenip we beýleki dawara gatnaşylan ünsün çekip, şanly senäni iki ýurduň durmuşyny uly bayram diýip belledi. 23 desfanyň Akina Anthoy beketleriniň arasyndaky demir ýol bölегiniň Kerki Şibirgan urwanşy elektrik geçijisiniň hemde Imamnazar Akina we Ferkidawa turgundy halkara optik süýümli aragatnaşyk we üssaşyr akymlarynyň gurulşy tamamlandy. Döwlet başlarymyz kemmeleri başanly waka bilen tüýsürekden utlap, bu ýeri meşhurly we geljek uly bolan tasdimler taýýarlamak we durmuşa geçirmek boýunça amal aşyrylan giňerimli we ýokary usstatlyk bilen ýerine ýetirilen işler üçin türkmen we owgan kunärmenlerine minnetdarlyk bildirdi. Milli liderimiziň belleşi ýaly bu üç taslima gysga mökletlerde amal aşyrly. Olar umumy maksady biziň ýurtlarymyzyň uzak mökletleýin ötüşine kuwatly içeri bermäge we bu ötüşi üpçün etmäge niýetlenenler. Türkmen we owgan halklarynyň güllä besmegini we awadançylygyny gönükdirlenler. Giň halkara hyzmatdaşlygyny özara düşünişmäge, siýasy we durmuş taýdan durnukly ötüşe ýardym etmäge niýetlenenler. Biziň maksatlarymyz ýer ýüzüniň bu bölegini ygtybarly, şalt tepkinler bilen ösýän, sağlaşykly energetika, ula we kommunikasiýa ulgamyny döretmek ýörülgesinden uğralýan. Bu ulgam kädirki zaman dünýä hojalyk gatnaşyklarynyň möhüm we aýrylmaz bölegini döretmäge gönükdirlenler. Netijeli sevtary we kontinental özara gatnaşyklary niýetlenenler diýip hormatly prezidentimiz belledi. Döwlet başlarymyz şeýle desgallaryň ulanmagy berilmeginiň Awganistanyň ykdysady taýdan ötüşine kuwatly içeri berjekdigini ynam bildirdi. Şeýle bu desgallar Awganistanyň senagat we durmuş üpçünçilik ulgamlarynyň dikeldilmegine ýardym eder. Owgan halkynyň öz güýçlerini ynamyny artdyrar. Parahat, gülle wesýän, ykdysady taýdan ösen döwleti emele getirmek işini agdy berli we bütünlük gazanmagyň täsirli şertini urlar. Döwlet başlarymyz dawara gatnaşyklary ýüzlenip, häzirki döwürde energetika we ferkedüsi uly kommunikasiýa üçinçilik ulgamlarynyň bir wagtda gurulmagy biziň döwletlerimiziň ykdysady taýdan şalt tepkinler bilen ösmeginiň netijeli şerti bolup durýar diýip belledi. Bu adamlaryň hali ýagdaýynyň hasam gowlanmagynyň, goşmaçy iş orunlaryny döretmegiň, ýermeşgörli daşarky maýa goýumlaryny çekmegiň ören möhüm esasy bolup hyzmat edýär. Bu işleriň ählisi öz nowatyny sewitde howpsuzlygyň gysgarnyksyz berkidilmegine ýardym eder. Netijeli döwlet tarapy hyzmatdaşlyk üçin wirur bolan amatly syýasy ýagdaý döretmäge içeri berer. Döreýän wekimlere garşy bilelikde netijeli görüşmäge mümkinçilik berer diýip hormatly prezidentimiz belledi. Milli liderimiz Türkmen owgan dostlugynyň nişan hökmünde Akina Anthoy beketleriniň arasyndaky demir ýol böleginiň Kerki Şibirgan urwanşy elektrik geçirjisiniň hemde Imamnazar Akina we Ferkidawa turgundy halkara optik süýümli aragatnaşyk we üssaşyr ulgamlarynyň açylyşyna tüýsürekden akpata berdi. Soňra Awganistanyň prezidenti Muhammed Ashraf Gany söz söyledi. Awganistan İslam Respublikasynyň başçyny dawara gatnaşyklary mübareklep, häzir Awganistanyň we Türkmenistanyň arasyndaky gatnaşyklaryň epesi giňelendigini belledi. Hemde Awgan halkynyň adyndan Türkmenistanyň prezidentine hoş niýetli erkislik üçin hoşarlyk sözlerini beýan etdi. Akina Anthoy demir ýolunyň we beýleki düzüm tasdimlarynyň açylmagy iki ýurduň arasynda şol gatnaşyklar hasam giňeltmeň ýoluny ähmiýetli ädimler bolup durýar. Hemde sewitde gatnaşyklaryň we goşulşmagyň möhüm bölegini düýýär diýip prezident Muhammed Ashraf Gany belledi.
Bir asyrdan gowrak wagtdan soň Merkezi Aziýa ýurtlary bilen öňden gelýän gatnaşyklaryny dikeltmek Owganistan üçin uly hormatdyr diýip, Owganistan İslam Respublikasynyň prezidenti Türkmenistan bilen dostlukly gatnaşyklary Owganistanyň hökümeti we halky tarapyndan ýokary baha berilýändigini aýtdy. 7 ýyl mundan öň prezidentlige dalaşydan wagtym menden daşary siýasatymy nereden başlajaktygym sorapdylar. Şonda men Türkmenistanyň näp jogap berdim. Meniň jogabym watandaşlarymyzyň kemde daşary ýurtly siýasatçylaryň ençemesini haýran galyrypdy. Bu bolsa olaryň iki dogonlyk we goňşy ýurtlaryň arasynda gatnaşyklary görüp, meniň jogabymyň dogrudygyny düşünenliklerini ananýanlyp, dostlukly ýurdun maşdany Muhammed Ashraf Gany beledi. Owganistan we Türkmenistan öňden gelýän gatnaşyklar birleşdirýär. Şol gatnaşyklar bolsa tutuş taryhynyň dowamyny üstünlikler besenýär. Häzir bu iki tarap bilen gatnaşyklar birek-biriň milli behwitlerini we umumy hajatlaryna çuňur düşünilmegini isaflanyp dowam etdirilýär we geljege gönükdirilýär. Türkmenistan prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň ýol başçylygyny Sewitiň merkezine öwrülmek bilen şäklenmän. Esem Sewitiň dünýä bilen birleşýän nokoduny döretmekde möhüm orny ýelýär diýip goňşy ýurdun maşdan beledi. Owganistan prezidenti Türkmen liderini bilen döwletimizi iri maksatnamalaryň we tassamaryň olary maliýeleşdirmeň we amala aşyrmaň şäklerini mäkem gatnaşyklaryň we hyzmatdaşlygyň ýoly goýulyny üçin Owganistan hökümetiniň we halkynyň adyndan şäksiz hoşallygyny beýan etdi. Biz ýurtlarymyň arasynda hyzmatdaşlygyň ýol kartasynyň üstüne işleýär. Hemde iki ýurdun arasyndaky ykdysady gatnaşyklaryň aýratynam elektrik energetikasy we demir ýollary ulgamyna hyzmatdaşlygyň ösüşinden hoşallar syp Owgan lider beledi. Şelde Owganistan Hırat we Mar şäherlerini dogon şäherler diýip baglan etmeyi teklip edýär. Munyň özi iki tarapdaýyn medeni gatnaşyklaryny hasan berkider. Prezident Muhammed Ashraf Gany södüniň ahyryny bilelikdäki tassamaryň amala aşyrmagyna berýän ünsi we gollaw üçin Türkmenistan prezidentine tüýsürekden hoşallyk bildirdi. Soňra Türkmenistan we Owganistanyň demir ýol, elektro energetika we argatnaşyk pudoklarynyň ýol başlary çykyş etdiler. Türkmen Demir Ýollar Agentligining başlygy hemde Owganistanyň Demir Ýol ugrulary müdürliginiň ýol başly Akina Antkoy demir ýolunyň işe girdilmegine taýýarlyk barda hasabat berdiler. Bellenşi bu polat ýolu Owganistanyň we Türkmenistanyň arasyndaky sewdan işleňişdirmäge mümkinçilik berer. Owganistanyň demir ýol müdürliginiň geçiren seljermesine laýyklykda daşalýan ýükleriň möçberi 1-nji ýylda 20 götürüm. Hemde bu demir ýol ulanmagyň 2-nji ýylyny 50 götürüm artar. Munyň özi ýük taşalmalarynyň tezliginiň artmagyna getirer. İş orlar peýda bolar. Täze Defganyň hormat prezidentimiň başyny başlan hemde Hytaýyň demir ýol ulgamyna çykmak bilen Sewitiň ýurtlaryny baglanşdyrjak giň gerimli ulaw taslamasynyň bir böli bolup durýanlygyny bellemek gerek. Akina Antkoy we Turgundy Hırat demir ýollaryny täze logistika ugrularyň goşulmagy bilen hadardan Hindi ummanyna çeli udalyp gidýän halkara ulaw geçilgesiniň möhüm halkalar hökmünde olaryň ähmiýeti artar. Hormat prezidentimiň belleşi ýaly halkara ulaw geçilgeleriniň ösürilmegi Türkmenistanyň daşary şeýle içeri ykdysady behwitlerini kywap gelýär. Şunyň bilen baglykda Türkmen lideriniň ulaw diplomatiýasynyň maksady ýurdumyzyň amatly geografik ýagdaýyny hemde tutuş Sewitiň ägirdili ulaw üssaşyr kuwatyny dowly derejede amala aşyrmak bolup durýar. Soňra telekopr arkaly Türkmenistanyň energetika ministri hemde Owganistan İslam Respublikasynyň suw we energetika meselelerini utgoşdurýan müdürlüğiň baş direktory çykyş etdiler. Olar döwlet başdanlaryna kerke şywyrgan ugru boýunça elektrik geçirisini işe girdimege taýýarlyk hakynda hasabat berdiler. Bellenşi ýaly bu taslama Owganistanyň energetika bazarını döretmekde möhüm ädim bolup durýar. Türkmenistan bilen bilelikde elektrik energiýasynyň sarp edilýän möçberini artdyrmak üçin wirur bolan dözüm döredilýär. Ýurdun energetika howpsuzlygyny üçin etmek Owgan hökümetiniň siýasatyny ileri tutulýan ugrularynyň biridir. Şu nokta nazardan taslama Owganistanyň demirgalyk golaňatlarynyň elektrik energiýasynyň howpsuzlygyny üçindirmegine hemde ýurdun umumy elektrik üçinçiligini gowlandyrmagy oňyň täsirini ýetirer. Kuwaty 500 kW bolan elektrik geçirji ulgamyň işe girdilmegi bilen elektrik energiýasyny ulanýan adamlaryň sany ýurt boýunça 9 milliony çeýle artar. Bu bolsa Owganistan ygtybarly elektrik togy bilen üçin etmekde möhüm ädim bolup durýar. Türkmenistan Owganistany parahatçylykly dikeltmeye gatnaşmak bilen onuň durmuş ykdysadyny ösmegine ýardym edýär. Owgan halkynyň awadançylygy ymtylmagyny gollamak bilen ýurdumyz Owganistana diňe elektrik energiýasyny näleýsem suwuklandyrylan gadam ýeňillikli bahalar boýunça iberýär. Goňşy döwletde durmuş maksat edesgalar gurýar. Ýaşlara bilim bermekde we işgärler taýýarlamakda dogonlyk kömegini berýär.
Teleköprüni Türkmen Argatnaşyk Agentliginiň başlygy hemde Owganistan İslam Respublikasynyň Argatnaşyk we maglumat teknologiýalary ministri dowam edip, olar Imamnazar Akini hemde Serkidawa Turunyň halkara üssanşyr akymlaryny üpçün etmek üçin optik süýümli ulgamlaryň işe girdirmäge taýýar edilenligi barada hasawat berdiler. Bu taslama Türkmenistanyň Owganistana uzalyp gidýän optik süýümli ulgamlaryň ilkinji säler. Iki tarap bilen ilalaşyga laýyklykda Ozal Akina turgundy ulgamy birikdirildi. Owganistanyň optik süýümli argatnaşyk ulgamy goňşy ýurtlaryň bäşdi. Şol sany Türkmenistan bilen birleşenler. Ulanma berilen täze ulgam sanly Owganistan ulgamyny döretmekde nowatdaky ädim bolup durýar. Elektron hökümeti ulgamynyň berkidilmegi hemde Owganistanyň sanly özgördülmegi Owgan ýolbaşçylarynyň ileri tutulýan uğurlarynyň hatarına durýar. Şunun bilen maglykda degişli düzümi hemde optik süýümli ulgamlary ösdürmek möhüm wezipedir. Täze halkara optik süýümli argatnaşyk ulgamlarynyň işe girdilmek bilen ýurdumyzyň çäğinen geçýän üssanşyr ulgam trafigini artdyrmagy, onuň Owganistana we Pakistana iýerilmegini üpçün etmäge mümkinçilik peýda bolar. Bu şeýlede maglumatlar iýermegiň tiýildigini artdyrmagy hemde Türkmenistan we Owganistan İslam Respublikasynyň arasyndaky agtybarly kommunikasiýa argatnaşygy kepillendirmäge mümkinçilik berer. Halkara optik süýümli argatnaşyk ulgamlary Ýewropanyň we Aziýanyň arasynda esasy maglumat köprüsiniň wezipetini ýerine ýetirer. Teleköprü tamamlanan soň prezidentler Gurban Berdimuhammedow hemde Muhammed Ashraf Gani mähirli dostlarça hoşlaşyp goňşy halklaryna parahatçylyk, awadançylyk we rawaçlyk arzuw etdiler. Şunu netijeli hyzmatdaşlygyň dowam etjekdigine berk ynam bildirdiler. Häzir şol hyzmatdaşlygyň öňünde täze tepkitler açylyp, ol üstünlükli ösürilýär. Soňra ministrler kabinetiniň giňişlerini göçme meclisi öz işinde dowam etdi. Mälim bolşýaly edid watanymyzyň gülläp etmegi we halkymyzyň awadançylygy barada kalady. Giň möçberli oňyň özgörtmeler siýasatynyň başyny başlaýjy döwlet başlarymyzyň hemişe üns merkezinde durýar. Şol özgörtmeleriň üstünlükli durmuşy geçirmegi netijesinde ýurdumyz ekli ulgamlarda haýran galanlarjy netijeler gadarny. Hemde geljegi ynamly garaýar. Döwlet başlarymyz ýurdumyzyň daşary we işleri siýasatynyň beýtaraplyk, parahatçylyk söýjülük, hoş niýetli goňşulyk we özara bekbitli hyzmatdaşlyk ýolgoları esasyny alınıp barylýanygyny görkezýändigini bellädi. Meclisiň jeminje bilen hormat prezidentimiz il ýurt bekbitine gönüktirilen öňde goýulan wezipelerin ýerine ýetirilişini hemişe gözegçilikde saklamagy tapşyrdy. Hormat prezidentimiz öňde durýan işleriň ileri tutulýan wezipeleriniň üstüne durup geçdi. Garaşsyz watanymyzyň 30 ýyllyk münasibetli ulanmaga tapşyrylmagy göz öňüne tutulýan deskalaryň guruluşlarynyň hili we möhkleti wagtda bildirilýän talaplaryň berja edilmegi ýakyn geljek üçin möhüm uğurlaryň hataryna kesgitlenildi. Şunun bilen birlikde bu şany seni münasibetli meýilleşdirilen ähli çäýlerin ýokary guramaçylyk derejesi üpçün edilmeliler. 15-nji ýanwarda Liverpool atyny iş taparynyň çäklerini hormat prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow şäherje etrawynyň Malay gaz kännäki täze gaz gytyjy deskanyň açylyş tawaryna atnaşdy. Bu waka Türkmenistanyň energetik strategiýasyny üstünlükli durmuşy geçirmek ýoluny ýene-de bir möhüm ädim boldy. Gaz pudugyny eksport kuwatyny artdyrmak şol strategiýanyň möhüm uğurlarynyň biridir. Dünýäniň energetik döwletleriniň hataryna ýerýän ýurdumyzyň baý uglewadorod serýişlerini dowly derejede ulanmak, watanymyzyň ykdysady kuwatyny artdyrmagy, mähriban halkymyzyň awadançylygyny ýoklandyrmaga ýardym etmeliler. Şunun bilen birlikde bu ulgamda amalanşyrylýan ýeri maý goýum taslamlary durnukly ötüşüň, äklimi rawaçlygyň we awadançylygyň maksatlaryna laýyk gelýän netijeli halkara hyzmatdaşlyk ösdürmäge ýardym edýär. Beýtarap Türkmenistanyň häzirki zamanyň wajyp wezipelerini çözmäge gönüktirilen siýasaty döwletleriň hemde halklaryň arasyndaky dostlyk we hoş niýetli goňşulyk gatnaşyklaryny putulandyrmagyň möhüm şerti bolup durýar. Mälim bolşýal gaz geçirisine tebii gazyň eksport akymlary çiğmal çeşmeleriniň bir näçesinden amala aşyrylýar. Şolaryň hataryna Garagumyň gün ortasynda Liverpool atynyň idare ediş merkezi Türkmenawan şäheriniň takminen 70 kilometrlik ýerleşýän Malay gaz ýatygy bar. Hormat prezidentimiz çykyş edip ýygnananlar hemde tutuş Türkmen halkyny täze 2021-nji Türkmenistan halkara parahatçylyk we ynançmaň watan ýylynyň ilkinji günlerini taryhy ähmiýetli waka Malay känine gurulan döwrewap gaz gytyjy deskanyň açylyp ulanmaga berilmek bilen tüýsürekden gutady. Milli liderimiziň nyktaşy garaşsyz hemişelik beýtarap watanymyzyň uglewadorod serýişleriniň ägurdylyk orunlaryna eýe bolmagy we daşary ýurt maýdarlar üçin hyzmatdaşlygy amatly şertleriň döredilmegi ýurdumyzyň dünýäde iri energetik döwlet hökümini aqrar edilmegine getirdi. Garaşsyzlyk ýyllaryna Türkmen tebii gazyny halkara bazarlaryna diversifikasiýa ýol bilen iýermek boýunça ägurdyly işler amala aşyryldy. Ýurdumyzyň ýalňyç energetik toplamyna bu hyzmatdaşlyk oýlan
şokly işin we makfada okkunly alınıp barlýar. Netijede gymmatly çiğ mal bolan tebigat özara bekbitli esasda ýerlemeň hem de girdeji gadanmaň täze bazarlar peýda bolýar. Biziň siýasatymyz ýurdumyzyň uly baýly bolan uglewadrol süreçlerini dünýäde parahaçylyk berkitmeň, awadan ýaşaýyşyň we güllep ötüşüň bekbidine ulanmakdyr. Öňde goýulan bu belet maksatlary ýetmek ugruna gysga wagtyň içinde möhüm ähmiýetli taslymalaryň birnäçesi durmuşa geçirildi diýip döwlet başlygyny aýtdy. Garawum Sehratynyň Liverpool aýatyna degişli çäýini ýerleşýän Malay ýatagyndan indi köp ýyllardan, ýagny 1986-njy ýyldan bäri TV'ga çykarylyp gelýär. Bu toplam ýurdumynyň diňe bir günnäwer welaýatynyň ilatly ýerlerini şeýle durly makfatly deskalar mawy ýalňyz sülenip düşünetmän. Eýsem asrymyzyň ýeri taslamasy bolan Türkmenistan, Özbegistan, Kazakystan, Hytaý transmilli gaz geçirisinde de haritlik önümi berýär. Bu halkary energiýa magistrali bilen Malay känini uzunlygy 188 km bolan Malay bagtyarlyk gaz geçirisini birleşdirýär. Bu ýetýärli deskada dünýäniň öňde barjy kompaniýalary tarapyndan öndürilen 6 san kuwatly gaz gysyjy enjamlary toplamy oturdurly. Şol enjamlar kämil awtomatlaryň we kompýuterlaryň üstü bilen dolandyrylýar. Ýylda üstünden 30 milliard kub metre çele TV gaz geçirme okyply bolan deskada ygtybarly enjamlar kimde öňde barjy tehnologik çözgütler ornaşdyryldy. Häzirki döwürde dünýäde emele gelen şaşyrymly ýagdaýlara garamazdan durnukly ýan ýurdumyzda durmuşy geçirilýän şeýle taslamalar ulanma berilýän we guruluşy alınıp barylýan deskalardyr. Binalar kimde öýrümçilikler milli ykdysadyýetimizi pogtulandyrmagy, halkymyzyň awadan we bolilin durmuşda ýaşamagyny öpçün etmäge gönükdirlendir diýip hormatly prezidentimiz nykdy. Milli liderimiz ýyglananlary bu taryhy waka Malay känine urulan gaz gysyjy deskanyň ulanma berilmegi bilen ýene de bir gelek tüýsürekden mutlady. Sonra CNPC International Turkmenistan kompaniýasynyň baş direktory Jenap Leshulyanov söz berdi. Ol Hytaýyň milli neft gaz korporasiýasynyň işgärleriniň adyndan ýyglananlary Malay gaz känine täze gaz gysyjy deskanyň üstünlikli ulanma berilmegi bilen tüýsürekden mutlady. Belenşiýaly hormatly prezidentimiz Gurban Guly Berdimuhammedowyň ýakynyň gollug bermegi bilen amala aşyrylan bu ýeri taslama şol gaz käniniň ikinji tapgyryna täze mümkinçilikler açýar. Munyň öňü bolsa gaz pudugynyň önümçilik kuwatlyklaryny artdyrmagy degişlikdi. Türkmenistanyň dünýäniň neft gaz bazaryna eýleýän urny pogtulandyrmaga ýardam eder. Mehman şu ajaýyp waka bilen dawragan izler gutlap hormatly prezidentimiz hemde tutuş türkmen halkyna berkjan saglyk, bagtyar we awadan durmuş ardyp ötdi. Hormatly prezidentimiz Hytaýyň belli neft gaz korporasiýasynyň ýolbaşçysyna minnetdarlyk bildirip, Türkmenistan bilen Hytaýyň aralygy boýunça çekilen iklim üstü gaz geçirisiniň gurulşygyny ýa-da işleriň bitirilendигini bellädi. Şunun ýaly ulgu urumly taslamanyň 1 ýyl 8 aýyň dowamyny ýerine ýetirilmegi, onuň asyryň gurulşy adyny almagy şertlendirdi. Şeýlelik bilen şu döwürde türkmen gazy müňlerçe Hytaýly maşgalalan öýleriniň ýylylyk senagat önümçiliklerini wiror bolan meçhurdäki ýangyç bilen üpçün etdi diýip Mehriban arkadaşymyz aýtdy. Odal gadanlaryň ılalaşyklaryň çäklerini urulan Malay gaz känini häzirki zaman deskalar toplamynyň gurulşygyny, iň döwür wap tehnologiýalaryň ulanlanlygyny, onuň ýokary ekologiýa talaplaryna dol laýyk gelýänligini bellemeli. Hormatly prezidentimiz sözüni dowam etdi. Munyň öňünde Türkmenistanyň ekologiýa siýasatyny öpçün etmäge gönükdirilen halkary ähmiýetli resmi namalarynyň şol sanyny ýota teswirnamasyndan gelip çykkan ekologiýa wezipelerini dol ýerine ýetirilýändigini äşkär edýär. Bu bolsa Türkmenistan bilen Hytaý Halk Respublikasynyň arasynda gatnaşyklaryň äklimi görkezlerini laýyk derejede ösürilýändiginiň aýdyň suwutnamasy bolup durýanyny aýdyp, hormatly prezidentimiz Hytaýyň Türkmenistany täze bellenlen adatda naşyr we doluk ilçisine iki tarapdan gatnaşyklaryň mundan beýlägem giňeldilme urnu werur tagalary etjekdigini ynam bildirdi. Soňra hormatly prezidentimiň taýsy tagalalaryň netijesinde ýurdumyň neft gaz senatyna gadarlan uly üstünlükler şeýle-de Malay gaz gysyjy deskasynyň ähmiýeti barada taýýarlanan film görkezildi. Soňra hormatly prezidentimiz Malay gaz gysyjy deskanyň işini akpata berdi. Şeýle-de hormatly prezidentimiz wakadan ýadygärlik hökmüni hormatly mehmanlaryň kitabyna ýadygärlik ýazgy alyrdy. Döwlet başlarymyz toplamyň işgärlerini işlerini üstünlükler ardyp edip, olara täze awtologlaryň açarlaryny owşurdy. Bekedin hünärmenleri işgärleriň zäkmet çekmegini amatly şertler dördülen gaz kimya pudugynyň döwürwap önümçilik deskasynyň bina edilen üçin hormatly prezidentimiz tüýsürekden hoşarlyk bildirip, watanymyzyň bekbidini ak ýürekden zäkmet çekçekdiklerini ananyrdylar. Davra tamamlanan soň hormatly prezidentimiz bu ýere ýyglananlar bilen mähirli hoşlaşyp, bu ýerden uğrady. Hormatly prezidentimiň uçury Türkmen awa şäheriniň howa menzilinden paýtagtymyza tarap uğraldy. Hepden möhüm wakalary, hormatly prezidentimiň el ýurt bekbitli, halkary ähmiýetli özgörtmeleriniň rowanşan ýanygyny, watanymyzyň ähli wagtda ýokary depgilerde ösýäniňi äşkär etdi.
Hormatly prezident bada Halkara Ağır Atletika Federasyasynyn ýolbaşçylarynyň adyndan gelip bolşan hatda beýan edilen şatlykly, hoş habardan göwündir galkynan ýurdumyzyň sport ulgamynyň wekilleri, sport söýjüler hem giň jemgyýetçiligimiň wekilleri, türgenler gadanlany ýokary üstünlük üçin milli liderimizde tüý sürekden hoşallyk bildirýärler. Şu maksat bilen Türkmenistanyň sport we ýaşar syýasaty ministrliginiň jemgyýetçilik guramalarynyň hemde Türkmen döwlet beden terbiýe we sport institutynyň birlikde guramagyna talip türgenlerimiziň ýeňişleri arkadaly watanymyzyň buýsanjatly hoşallyk maksady geçirildi. Türkmen döwlet beden terbiýe we sport institutyny guran şäher we ýokary mektebiniň mugallimleri, talipleri hem türgenleri şeýle beýlekler gatnaşdylar. Hoşallyk masagyna hormatly prezidentiň paratatly ýurbaşçylygyna ýurdumyzyň her bir günüň şatlykly wakalary, döwletimiziň halkara derejesinde awraýny barha beýgeldiýän şanly terelere wesenýänligi, ata watanymyzyň ykdysadyýatynyň ähli ulgamlaryny, şol sany sport budagyna ýetirilýän birin sepetlen hem ýyl saýyn gadanylýan uly üstünlikleň halkara jemgyýetçiligini haýran galyrýanlygy turu başlanýar taly. Bular barada giňişe durup geçmek bilen masagatda Halkara Ağır Atletika Federasyasynyn ýolbaşçylarynyň adynan milli liderimizde gelip bolşany hatda beýan edilen gowunurjy şatlykly wakanyň şaýady bolmagyň ähli türkmenistanlar, olar bilen bolsa sport söýjüleri, hususan ağır atletikaçylar üçin uly buýsanjy öwrülenýäni aýratyn üstçekildi. Şonu belenirşýäli 2018-nji ýylyň 28-nji oktýabry 10-njy noýabry aralygynda Aşgabat şäherine ağır atletika boýunça dünýä çempionaty üstünlükle geçirilip, ol ýatdan çykmajak sport wakalarynyň birine urly. Şol dünýä çempionatyny dünýä rekordlarynyň 70 sanaty täzelendi. Şeýle-de onu türkmen türgenlerim üstünlükle çykyş etmek başardylar. Şolu dünýä çempionatyny 45 kg çenli agram derejesinde altyn medal gazanan Taýland paşalygynyň türgeni Sukçaryon tarapyndan doping düzgünleriniň boduranlygy hem sport kwalifikasiýasyndan mahrum edilenligi sebäpli Halkara Ağır Atletika Federasyasynyn kadrlaryna laýyk medalyň gaýtadan paýlanmagyna aýratyn ünsürli. Şununla bağlılıkta şol ýarşyň häzirki netijeleri boýunça türkmen türgeni Ýulduz Jumabaýewa etekläp götürmekde altyn medalyň hem filterläp götürmekde kümüş medalyň eýesi bolmagy gowunçly ýagdaýdyr. Şol ýarşda oly etekläp götürmekde kümüş medalyň, filterläp götürmekde bolsa bürünç medalyň eýesi bolupdy. Munun başgada Jumabaýewa etekläp götürmekde 104 kg hem jemi 179 kg netije bilen ýaşlaryň arasynda dünýä rekordyn täzeledi. Öz nowatyny Ýulduz Jumabaýewa sport ulgamyna alyp barýan ägurt uly işleri, şeýle-de türkmen türgenlerini halkara ýarşylaryna gatnaşmaga döredip berýän şertler üçin mehriban arkadamyza alkyş hem hoşallyk sözlerini aýtdy. Hemem geljekde watanymyzyň sport awraýny hatym belinde götürmekde özüniň gujur gaýratyny gaýgyrmajakdygyny anandyrdy. Soňky ýyllarda edi diýarymyzyň şäherdir owalaryny dünýä ölçegine laýyk gelýän ýüzlerçe sport mekdepleri hem iri sport desgalary gurulyp ulanylmaga berildi. Häzirki zaman köpürli sport desgalaryň işe girilmegi netijesinde adamnyň ruhy we beden taýdany sazlaşykly ösmegi hem-de türkmen türgenleri üçin awraýly halkara sport ýarşlaryna çykyş edip, bayrakly ornlara munasip bolmagy hem milli tugumyzy belente parlatmagy ähli mümkinçilikleri döredildi diýilip çykyşlardan ataldy. Munun başgada masagatda Türkmenistanyň Milli Olimpiya Komitetining prezidenti Gahrman Alkadamyň ýolbaşçylygynda Türkmenistanyň halkara olimpiya hereketiniň esas goýjy taýlimatlaryna hem ýürürlerini agrarly bolmak bilen halkara sport giňişligini öňe sürilýän adalatlygy berkitmek boýunça adalatly oýun, sportu gadagan eden serişleri hem dopingga garşy görüş, arasy sport, şeýle-de sportu gender deňligini putulanma urnaky sportu aýal gylan ornatly şygarasyny durmuşa geçirilýän başlanýyşlaryň üstünlükli durmuşa geçirilýän hem burdaky halkara tagalaryň iş ýüzünde öz beýan tapýan merkezine öwrülnigi aýratyn belenildi. Şunun bilen baglykda aýalyň we erkekleriň deň hukuklarynyň we deň mümkinçilikleriniň üpçün edilmeginiň döwlet kepelikleri hakynda Türkmenistanyň kanunynyň kabul edilmeginiň ýurdumyzda gender deňliginiň hakykat ýüzünde üpçün edilmegine möhüm ädim bolanyny aýdyldy. Belenirşýäli ýakyny bolsa hormatly prezident bilen degişli kararyna laýykda Türkmenistanyň gender deňligi boýunça 2021-2025-nji ýyllar üçin hereketleň milli meýilnamaty tasdiklanyp, burdaky işlere ýurdumyzda hukuklaýdan berkitilen toplumlaryň esasy çimileşilýän şaýatlygy diýip.
Şeride hoşallyk masadyny Türkmen Agratletika Mekdebiniň ösün hemmeme köp ýyllara uzap gidýän taryhyny üns çekilip, şonu iýleşmedi. Dünýä agratletikasynyň taryhyny öçmejek ýyzgalyran. Aziýanyň çempiony, Ýewropanyň 3 gezek çempiony, hemmeme dünýäniň 3 gezek çempiony Altymrat Uradardyýowyň gadanyň üstünlikleri ýatlanyp geçirildi. Altymradyň şeýle ajaýyp uly üstünlikleri agratletika sportu bilen meşgulanmagy zehini türkmen ýaşlarynyň köp sanyny çekmek üçin iň öňütnüsli bolup durýar. Şoň esatyna bolsa bütün dünýäde giňden meşgullyk gadany türkmen türgülmedi. Altymrat Uradardyýowyň ýolunda dowam etmek bilen hormatly prezidentimizden beýmeçöre aralaryna jogap edip, ýeri halkara sport ýaşlaryna münasip çykyş etmek üçin ähli gujur gaýraty gaýgyrman, baýrakly ornary eýlemäge, hemme türkmen tuğuny hemişe belente parladyp, mukaddes döwlet senamyda ýanlanmagy tüý sürekdöni çağır sözleri dowamlaýdyrly. Şunun bilen birlikde häzirki döwürde türkmen döwleti beden terbiýe we sport institutynyň talebi Ýulduz Jumabaýewanyň agratletika boýunça dünýä çempiony adyna eýe bolmagynyň ähli türkmen sany türgünleri täze ýeňişlere ruhlandyrýan belenip geçildi. Maslahatda milli sportu dünýä derejesinde ösürmekde, jemgyýetde sagdyn durmuş ýerlerini berkitmekde, berýän beýmeçöre golug himayatlar üçin hormatly prezidentimiz alkyş we hoşallyk sözleri beýan edilip, türkmen sportunyň hak hugunlary, mehriban arkadamyzyň janynyň sag bolmagy, ýyl ýurt bähwetli işleriniň hemişe rowaj almagy tüý sürekden arzu edildi. Türkmenistanyň milli ýygyny toparynyň türgüni Ýulduz Jumabaýewanyň 2018-nji ýylda Aşgabat şäherine geçirilen agratletika boýunça dünýä çempionatynda altyn medala eýe bolmak münasibetli gurulany dabralama sadatnaşyjylary hormatly prezidentimiň adyna biragdan ýüzlenmek kabul etdiler. Hormatly ýerleşler, häzir orta gepleşigimizde hepden dowamyna garaşylýan howa barada, ýurdumyzyň gidrometeorologiýa barada gullugy tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýär. Salam elik edidi ýerleşler. Hormatly ýerleşler, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senenamasynyň keje çylla döwri dowam edýär. Mehriban adamlar, gelingini bolsa ýanwar aýynyň 18-inden ýanwar aýynyň 24-ne çenli hepden dowamyny ýurdumyzyň welaýetlerine hemde paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanyşyp bolalım. Yani geljek hepdeniň ortasyny ýurdumyň çäni Demirad gunatardan sowuk we çyl howa akymynyň aralaşmagy netijesinde diýarymyň ähli welaýetlerine hem Aşgabat şäherine gargaçykly ýagşyň ýağmagyny, şeýle-de howanyň gejeniň temperaturalarynyň hepdeniň ikinji ýarmyny peselmegine garaşylýar. Hastakygy. Ýurdumyň Balkan welaýatyny ütkap duran howa bolup, hepdeniň ortasyny gargaçykly ýagşy ýagar. Gün ortagyny Demirad gunatary ugruny ötgeden tezlik sekundda 8-13 12-17 metre ýetýän şymal ösmegini hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 3-8 gradus sowukdan 7 gradusda çenli maýyl, gündüzlerine 15-20 gradus, welaýatyň Kanarya etraplaryna 7-10 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň Ahal welaýatyny ütkap duran howa bolup, hepden ikinji ýarmyny gargaçykly ýagşy ýagar. Gün Demirad gunatary ugruny ötgeden tezlik sekundda 6-17 10-15 metre ýetýän şymal ösmegini hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 5-10 gradus sowukdan 9 gradusda çenli maýyl, gündüzlerine 5 gradus sowukdan 23 gradusda çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyň Mary welaýatyny ütkap duran howa bolup, hepden ikinji ýarmyny gargaçykly ýagşy ýagar. Gün ortagyny Demirad gunatary ugruny ötgeden tezlik sekundda 7-12-den 10-15 metre ýetýän şymal ösmegini hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 6-17 gradus sowukdan 8 gradusda çenli maýyl, gündüzlerine 4 gradus sowukdan 18-23 gradus aralygyny maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň Lewap welaýatyny ütkap duran howa bolup, hepden ikinji ýarmyny gargaçykly ýagşy ýagar. Gün ortagyny Demirad gunatary ugruny ötgeden tezlik sekundda 7-12-den 17-16 metre ýetýän şymal ösmegini hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 6-17 gradus sowukdan 7 gradusda çenli maýyl, gündüzlerine 5 gradus sowukdan 20 gradusda çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyň Daşoğuz welaýatyny ütkap duran howa bolup, hepdeniň ortasyny gargaçykly ýagşy ýagar. Gün ortagyny Demirad gunatary ugruny ötgeden tezlik sekundda 6-17-den 10-15 metre ýetýän şymal ösmegini hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 8-13 gradus sowukdan 4 gradusda çenli maýyl, gündüzlerine 1-6 gradus sowukdan 13 gradusda çenli maýyl bolmagyna garaşylýar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkap duran howa bolup, hepden ikinji ýarmyny gargaçykly ýagşy ýagar. Gün Demirad gunatary ugruny ötgeden tezlik sekundda 7-10-dan 10-13 metre ýetýän şymal ösmegini hemde howanyň temperaturasynyň gecelerine 5-7 gradus sowukdan 5 gradusda çenli maýyl, gündüzlerine 1-3 gradus sowukdan
onu qıdıras seçeni mayıl olmana garaşylar. Edidileşler, yurdumyça yanvar ayının 18-nä Magnet gaýdasynyň gowşak gaýdada saklanmagyna garaşylar. Mähman adamlar tez yanvar ayının 18-nden yanvar ayının 24-nä çenni heptaň dowamyny yurdumyzyň welaýatlaryna hem de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylar. Owa maglumaty bilen tanış boluňuz. Edil watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzüminde tozan bölejikleriniň möçörüniň qadadan 10 götürüm artmagy bilen baglanşykly. Howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şeýle hem gyş pastyny howanyň derejesiniň üýtgeýänligini nazar alyp, pasla ura geyinmegi maslahat berýär. Mähriban ýerleşler, bu düzgünler berjaý etseňiz, ýylyň islenlik paslyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen Watan Habarlary ýaşamada jemleýäs. Berqarar döwletimizden bagtyarlyk döwründe ata watanma türkmensan, ähli wagtlarda ötüşer ötene. Ähli ötüşlerin ödenine bolsa halkyň bähidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edileşer.